Eke diýýäs. Şu eke, ejeke, şu dädeň aýal doganlary saňa mährem. Bäşlenjisi we halatukum, daýzalaňyz, ýagny näneň aýal doganlary. Olar saňa mährem. We benatul ahi we benatul uhti, erkek doganlaň gyzlary, aýal doganlaň gyzlary, bular saňa mährem bolýar, öz uýalaň, öz ýegenleň, bular-da saňa mährem nika düşmeýär. Indi şu aýdylanlar ki ýedi sany boldy, şular Nesebiýe mähremleň, ýagny garyndaşlaň, iňki ýakyn garyndaşlaň şula. Eneň, eje, mama belen bile boldy, gyzyň, gyzyň gyzy, ogluň gyzy, agtyklar-da içinde boldy. Ahawatukum, aýal doganlar we ejekeler, daýzalar, doganyň gyzlary, uýa diýýäs, aýal doganyň gyzlary, ýegelle diýýäs. Şula ähä saňa mährem boldy. Mährem bolanda ýaňky aýdýanymyz, şolaň awraty, şolaň basyrylmaly ýeri seň ýanyňda göbekden tä dyza barýança hökmän, bir-de garny bilen arkasy. Ondan başga ýeri, hamala süýt emdirýär çaga, gursagy görünýär, ýakasy görünýär, ýa saçy görnüp dur, işgäli ýokdur. Ýa injigi görünýä, ýa eli bazuýy däs çigini görünýä, bulaň zyýany ýok. Ýaňky aýdýanym, şehwetden ämin bolsa. Iňki möhüm matlabda şu tasy. Şeýtan biderek waswasalar salmaýan bolsa. Şu mähremleň bilen bir-ä ýaňky aýdýan ýerlerimize gözläp bolýa. Birde hatda şo tak el degirip bolýa. Eneň aýdýa meň kellämi owkala-da ber diýýä. Aýal doganyň aýdýa meň kellämi owkala-da ber diýýä. Ýa gerşimi owkala-da ber diýýä. Ýa injigimi owkala-da ber diýýä. Şolary el degirip owkalamagyň-da zyýany ýok, şehwetden emin bolandan soňra. Birde şo zenanalar bilen halwet etmäň işgäli ýok. Ýagny bir otagda bolýaň, bir saçakda iýip-içýäň, öz ýaňky sanallam-da öwürläp durmaýyn, gyzyň, aýal doganyň, ejekeň, ämme, daýza, doganyň gyzy, aýal doganyň gyzy, uýaň, ýegen, şular bilen bir saçagyň başynda oturyp iýip-içgeň şikäli ýok. We şulary sen özüň bilen musafirete-de alyp gidibilýäň. Sen şundan sefer mukdar gitjek bolsaň, zenanaga mährem gerek däl, mähremleri ähä ýaňkyla. Ýa haja gitjek bolsaň şula bilen gidip bilýäň. Ýagny bir gyz oglan öz atasy, kaka-babasy, öz erkek ogly ýa agtyklary, öz erkek doganlary, erkek doganynyň oglanlary ýa gyz doganynyň erkek doganlar, erkek oglanlary Ýa ämusy, ýa daýylary, ähä şula mährem. Şula bilen sefere gidip bilýä-la. Musafirete gitjek bolsa baýat şulardan birden, birden bir ýanlarynda bolmaly. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek bir sözüni eşitdireýin. Üstesine hökümler bilen sizi ýadatmarym ýaly. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, La ýahluwanna rajulun bi imraatin illa we ma'aha zu mahramin. Hiç haçanda bir erkek bir zenana bilen bir ýerde halwet etmesin, megeniňki ýanynda mähremi bar bolsun diýipdir. Düktere barýaň, metebe barýaň, Bir muhendisiň defterine barjak. Hulasa bir otagda bir erkek bir zenana bilen bile baham bir ýerde bolmak dogry däl. Zenanaň gapdalynda baýat bir mähremi bolmaly. Ve la tusafirul mer'a illa ma'a zi mahramin. Bir zenanada musafirete gitmesin megeninki zi rahme mähremi, ýaňkaý diýýän erkeklerden bir adam ýanynda bolmaly. Om şol arada bir adam turup aýtdy, Ýa Resulallah diýdi, Inne imraati harajat hajjah we inni iktetebtu fi gazwatin keza we keza. Ýa Resulallah, meň zenanam şu mahal haja barýar diýdi, Mekgä barýar.